Türkiýeden alnan wagtlaýyn ýaşamak boýunça rugsatnama, ýagny ikamet, ýa-da zähmet çekmek üçin rugsatnama, ýagny çalyşma izni, käbir ýagdaýlarda bolsa tranzit geçýänlerden daşary Türkiýä gitmek isleýän Türkmenistanyň raýatlary maksadyna laýyk wiza almalydyr. Wiza üçin gerekli resminamalar toplumynyň taýýarlanýan wagty diňe wajyp resminamalary ýygnamak we terjimesi üçin Makul Hyzmat terjime merkeziniň terjime hyzmatlaryndan peýdalanyp bilersiňiz. Eger-de siz wiza almak üçin haýsy resminamalaryň gerekdigini we haýsynyň terjimä degişlidigini bilseňiz, onda siz wagtyňyzy hem-de puluňyzy tygşytlarsyňyz. Hormatly watandaşlar! Gerekmejek resminamalaryň terjimesi üçin pul sarp etmäň. Wagtyňyzy tygşytlamak üçin haýsy resminamalary terjime etmeli? Bu soraglaryňyz üçin Makul Hyzmat terjime merkezine jaň edip bilersiňiz. Şeýle hem Makul Hyzmat gmail nokat kom salgysyna mail iberip bilersiňiz. Welaýatlardan paýtagtymyza wiza üçin geljek raýatlarymyz, wagtyňyzy we puluňyzy tygşytly sarp etmek üçin Aşgabat şäherine gelmezden Makul Hyzmat terjime merkezi bilen habarlaşyp, terjimäňiz siz paýtagta gelýänçäňiz taýýar bolmagyny üpjün edip bilersiňiz. Makul Hyzmat terjime merkezi nirede ýerleşýär diýýänlere, salgymyz Ankara köçesi 25, ýagny öňki ady bilen Aýtakow Ýubleýn çatrygynda Rysgal bank, ýagny A blok binanyň dördünji gatynda ýerleşýär. Telefon belgimiz bolsa 863 78 96 73. Siziň terjimeleriňiz üçin Makul Hyzmat terjime merkezi siziň hyzmatyňyzda.